Mara vilayatynyň jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleri köçelerin, ýollaryň gyralaryna üýşen ýagyn suwlaryny süwse piliýaly gurallar bilen arasalamaly bolýandyklaryny aýdyp, bu ýagdaýdan şikayet edýärler. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan onlarça arasaçylyk işgäriniň tasdiklamagyna görä, munyň sebäpleri edara başlyklarynyň suw sorjy uloglary başga maksatlar üçin ulanýandygy bilen baglanyşykly. 21-nji ýanwarda Mary şäherinde gar ýagdy. Howanyň temperaturasy minusa geçmeýändigi üçin bir tarapdan gar ýagan bolsa, beýleki tarapdan eridi. Ýoluň gyrasyna ýagyn suwlary üýşüp başlady. Kommunal işgärler ellerine süwse, susok, bedre we pil alyp ýagyn suwlaryny arasaladylar. Olar bu gaplary we gurallary ellerine alyp ýagyn suwlaryny ýoluň gyrasynaky atyzlara sepýärler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 21-nji ýanwarda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä şäher içindäki ýollaryň tas hiç birinde jemaat hojalygy edaralarynyň suw sorjy uloglary gözeýilmeýär. Ýollaryň ählisinde elleri bilen suwlary arasalayan jemaat hojalygy edaralarynyň işgärlerini görse bolýar. Aýdylmagyna görä şäher ýollarynyň aglabasynda ýagyn suwlarynyň üýşmeginiň sebäpleri olaryň gyrasynda suwuň arygy akmagy üçin ýörite deşikleriň gözüňünde tutulmandygy bilen baglanyşykly. Adatça bu üýşen suwlary sorup aýyrmak işleri jemaat hojalygy edarasynyň ýörite suw sorjy uloglarynyň gatnaşmagynda amala aşyrylmaly. Ýöne bu edaranyň işgärleri edara başlyklarynyň suw sorjy uloglary özlerine goşmaça bir kanun gadanç etmek üçin ulanýandygyny aýdýarlar. Bu uloglaryň sürjüleri şähere golay owalara gidip, bu ýerdäki hojalyklaryň lagym çukurlaryny sormak işi bilen meşgullanýarlar. Olar bu hyzmatlardan gelen girdejini başlyklar bilen paýlaşýarlar. İşgärleriň ählisi muny bilýär we mundan zeýrenýär. Ýöne olar iş ýerlerini ýitirmekden gorkup, hiç bir garşylyk görkezip bilmeýärler diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan bir işgär Adatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Adatlyk radiosyna baýdylanlary Mary vilayatynyň jemaat hojalygy edaralaryna tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Mary vilayat we şäher häkimliklerinden hem kommentari alyp bolmady. Ýöne bu Türkmenistanda jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleriniň ýagyn suwlaryny we köçelerdäki beýleki arasaçylyk işlerini sadaja gurallar şolsanda süwseli we pilli berjaý etmeli bolýandygy barada peýda bolan ilkinji habar däl. Geçen ýylyň iýun aýynda Aşgabatda ýagan güýçli ýagşyň netijesinde köçelere üýşen ýagyn suwlaryny arasalamak işlerine suw sorjy ýörite uloglary bilen bir hatarda jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleri hem gatnaşdy. İşgärler köçelere üýşen suwlary elleri süwseli arasalamaly bolupdylar.